واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. وياد edin Hudanı bir näse tanagly güllerde. Pes her kim acele edip menada 2 gün galyp Mekke gitmegi istese, pes oň üçin günah ýokdur. Ve her kim 3-nji gün galsa, oňa da günah ýokdur. Hudadan gorkýan üçin. Ve Hudadan gorkun we bilen tahqiq sizi Hudanyň huzuruna cem edilip eltiljekdir. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وآدمlardan bäziler bardyr, onun kefi dünyada seni teaccübe goýar. Oşol adam Hudany şahid etdiýär. Özüniň galbyndaky zada meniň kefim galbymdakyga muwafykdyr diýip. Oşol adam gaty düşmandyr musulmanlara. Oşol adam sen ýanyňdan öwrülip we gitse kuşaş etýär ýerde fesat wujuda getirmäge we ziraaty zaýa eder we heýwanatlary öldürýär. والله تبارك وتعالى فسادك راضي دالدر. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ووقتي كشو آدمغا aýdylsa, sen etdiýän işlerinden Hudadan gork diýip, şoň gurury we tekebbürligi şony ýene-de günah etmäge amada etdiýär. Pes şoňa cehennem kafidir. Cehennem neveyle yaman jaýdyr we yaman makamdyr. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. Bu adamlardan bäziler bardyr, Hudanyň rezasyny talap edip öz nefsini feda etdiýär. Ve Allah tebarak ve taala bendelerine mehrabandır. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ey iman getiren müminler! Siz İslam'ın tamamı ahkamlarını kabul edip amel edin. İslam'a başka hükümlerini katmaň we şeytanyň ýollaryna taby bolmaň. Elbette şeytan sizin aşkar düşmanyňyzdyr. فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Pes eger sizler özüňize deliller we burhanlar gelmeginden soň hakdan munharif bolsaňyz, pes bilin Allah tebarak we taala hemmäge galypdyr we hakimdir. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Olar hiç zada muntazir däldirler, meger Hudanyň azabynyň bulutlaryň saýasynda gelmegine we ferişteleriň gelmegine muntazirdirler. Oşolaryň helak bolmaly diýen kep tamam boldy we halklaryň hemme işleri Hudaýa ruju eder.